Bismillahirrahmanirrahim. Harun Reşit iki däne esgerini Behlul-i Dananyň yzyndan iberdi. Behlul diýip, Harun Reşidiň zamanynda bir akyl adam bardy. Beter akyllyjaty bul. Soň diý özi meleň ýan bolup ýörýärdi, lekin akyllydy, danady. Harun Reşit köp mundan ders alýardy. Bir gün diýýär, Harun Reşit Behlulyň yzyndan bir iki däne nefer iberdi. Iki däne nefer geldi, gördi ki, Behlul uklap ýatyr ekeni. Soň diýýär, esgerler diýýär, Behlul turuzdy diýýär, Tur eý, meleň! Tur diýdi, patyşa saňa gygyryýar. Behlul diýýär, ýerinden turdy, gördi Harun Reşidiň iki däne esgeri dur, urşup, urşup kowup goýberdi. Patyşaň esgerlerini urşup kowup goýberdi Behlul. Soň diýe gelip esgerler paşa aýtdy. Harun Reşide aýdyp berdi. Iberen adamyňa biller kowup goýberdi diýdi. Gelmedi diýdi o meleň, bela. Soň diýer, Harun Reşit diýe ýene nefer iberdi. Soň Behlul geldiler. Gelenden soň Harun Reşit patyşaýy zaman şo zamanda. Soň Harun Reşit Behluldan sorady. Aýtdy ki, sen näme üçin meň iberen esgerlerim bilen urşup kowup goýberdiň diýdi. Soň Behlul aýtdy ki, Patyşam diýdi, Men uklap ýatytym, uhymda patyşa bolan ekenim. Behlul aýdyp oty. Uklap ýatytym, uhymda patyşa bolan ekenim. Hadymlar, kenizler, nazu-ne'met, kasyrlar, aýynja-aýynja jaýda men nazu-ne'metde otyrkam, seň şul iki däne esgeriň gelip meni turuzdy diýdi. Meniň patyşalygymy bozdy bular diýdi. Men ýaň hyýal palaw urup ýatyrdym ukymda, a bul hanapur palawlar gelip meni turuzdy-da, patyşalygymyň hyýalatlyny bular nabut etdi, şonuň üçin meň gaharym geldi diýdi. Harun Reşit gülüp aýtdy ki, Behlul diýdi, a bul ukyňda gören, dişiňde gören patyşalygyň näme faýdasy bar diýdi. A bir dişiňde görüpsiň-dä ony. Onuň üçin sen naraz bolma, hapa bolma diýdi. An indi börä gara. Behlul aýtdy ki, Patyşam diýdi, Meniň dişimde gören patyşalyk bilen seniň oýalygyňdaky patyşalygyň hiç farky ýok diýdi. Seniň patyşalygyň bilen meniň dişimde gören patyşalygyň hiç farky ýok diýdi. Harun Reşit gülüp aýtdy ki, Behlul diýdi, Nädip farky ýok? Mana men şule patyşa, elimde patyşalyk bar. A sen-ä bir bir saat, iki saat uklap patyşa bolupsyň, halas, Allahu ekber git-de. Behlul aýtdy ki, Saý diýdi. Meniň patyşalygym diýdi, ukymda te oýandym, halas boldy. Oýandym, patyşalygym ahyra ýetişdi, tamam. Lakin seniň patyşalygyň haçana çil durar, ha? Seniň patyşalygyňam ta gözüň ýumulynça, gözüň ýumuldymy, patyşalygyň halas boldy. Seniň tagtyňam başga iýeler, seniň kasryňam başga iýeler, jaýdadyňy başga iýeler, lekin jogapgü kimsiň? Seniň özüň bolarsyň diýdi. Şonuň üçin seniň bu patyşalygyňam ukuda görlenýän bul diýdi. Dişdäki patyşalyk bilen hiç farky ýok, muňa magrur bolup ýörme diýip Harun Reşide ders berdi. Azizlerim, dünýäniň patyşalygy bilen sizleriň ukyňda görýän patyşalygyňyzyň hiç farky ýok. Hapa bolup ýörmäň. Merdum sarmaýadar, baý, surwatmend, merdum dünýäge el ýetişýär, oňa hapa bolup ýörme. Al eger Allaga bendelik etseň, sen olardan görä Allaň ýanynda ýagşy bolarsyň. Eger olaram Allaga bendelik etse, olaram Allaň ýanynda izzet tapar. Hulasa gepimiz şul ki, patyşa bol, puldar bol, garyp bol, gedaý bol, Allaga bende bol. Allaha bende bolsaň gutularsyň, Allahnyň bendeliginden çykdyň tutularsyň. Allah Teala seni tutar-da jeza berer. Soň o ýerde jähennem amada, Allah tebarek we teala seni jähennemden gorysyn. Hemme hemme ummaty musulmany Allah Teala jähennemden gorysyn. Her zady ki aýtdyk, eşitdik, Allah tebarek we teala amel etmeklige towfyk inaýat özi ata etsin. We ahyry dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.